Hormatly prezidentimizin senagat pudugyny ösürmeň esasy ugurlar hakyndaky kararyna laýyklykda Ahyl welaýatynyň çäginde gurulan Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Türkmen Şöhli Hojalyk Jemgyýetiniň işi gün saýyn ilerleýär. Akbudy etrafynyň çäginde 2,5 hektar meýdanda ýerleşýän Türkmen Şöhli Hojalyk Jemgyýetinde häzirki wagtda plastmasa önümleriniň onur çugurnyşlar öndürilýär. Çiğmal hökümünde Türkmen maşynyň nebti gaýtadan işleýän zawodlar toplumundan getirilýän polipropilenden öndürilen bu önümleriň alajysy barha köpelýär. Hojalyk jemgyýetinde häzirki wagtda plastmasa önümlerinden oturguşlaryň, gullanlaryň, sewetleriň, bedreleriň, syzgıçlaryň, legenleriň, sabun gaplarynyň, mejmeleriň, çekerleriň, asgyçlaryň, gysgyçlaryň, daraklaryň, zerzel atylýan bedreleriň, çelekleriň, çagy oýnawaçlarynyň, şeýle-de önüm gaplamaga niýetlenen serişdeleriň durly görnüşleriniň her günü ýüzlerçesi öndürilip halka ýetirilýär. Türkmen Şöhli Hojalyk Jemgyýetiniň plastmasa önümlerini öndürýän kärhanasyna ähli önümler awtomatik enjamlar arkaly öndürilýär. Bu ýerde her bir enjama çiğmal goýulandan soňra onuň önümi öndüriş tapgyrlary programmalaryň esasy düzülýär. Şonuň netijesinde her bir enjamny önüm gaplarynyň aýry-aýrylykda 4-5 görnüşlerini ýerleşdirmek bolýar. Häzirki wagtda işgärleriň ýüzden gowranyň zähmet çekýän ýeri bolan bu hojalyk jemgyýetinde işler 3 çarşykda alınıp berilýär. Bu ýerde işgärleriň ruh bolan we netijeli zähmet çekmekleri üçin amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öndürilýän önümler ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň, şoň ýalan paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine uğradylýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşamaga ýürütülýän awtologlar hem hereket edýär. Ýeri gelende bu hojalyk jemgyýetinde dünýä bazarlaryna bäsi şu ukyply ýokary hili önümniň öndürilmegi, ýurdumyza daşar döwletlerden getirilýän haritlaryň orny tutýanlygyny buýsanç bilen bellememiz gerek. Türkmen Şöhli Hojalyk Jemgyýetiniň işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri olaryň pähim paýhas ummany magtumuly Prag ýeriniň her bir gününe ajaýyp zähmet üstünliklerini beslejekdiklerine bolan ynam berkidýär.